aleyküm vatandaşlar. Hemen de Salam, salmara kemine, Olya Çarevna, vatandaşlar hemen de salam. Salam hemmeňize vatandaşlar. onu hoş geldiniz. Ine bugünkü duşuşuğa ama beyler kemine berde bugünkü edilecek gururun bir ağır gururun olacak halkımız için, yurdumuz için. Ondan näçe ay var ozal şu gururun bir çetilmen aydıp berdim da yurtta bolyan zatlar vardı. Şunça aytmajak boldum, aytmalydylar, soňra aydyp berdim. Olam şol ýanky men esasan şol Balkan welaýatynyňky esasan şol Nevtdağ şäherine bolup geçýän şular ýaly bar. Agyr jenayetler bardy, gurrun gozgodymda. Bul jenayetler näme bilen baglanşyk? Maňa gelen hatlarda görkezilşi ýaly şol Nevtdağ şäherinde kwartaly waýlaýlarda olar. Her kwartalyna görýte kwartiralar saklanýar. Şol kwartiralara günlüğün gün ortağına ene şol mektep okuwçylary getirip şol taýda seksual ýagdaýda ullanylýar. Onun ullanýanlar şol polis işgärleri, ondan prokuraturaň işgärleri, mehkemäň işgärleri, hem de şol ýanky hökümete ýakyn duran dürli kärdäki çynownikler hem de biznesmenler. Karasa pullu adamlar. Ordan Nevtdağda da, şol realy ýagdaý welaýatyň her bir şäherine bar. Inde bir welaýatda da, 5 welaýatda da bar. Muny kimler ýola goýýar diýilen zady. Ine şo taýda anygaýdyp berýärler, şol mektep direktorynyň okuw terbiýeçilik işleri baradaky orunmasary ýa-da biz öňkü dilde aýtsak zawuçlar, şolar alyp barýar. Mesela maýdaýyl Aşgabatdan Nevtdağ'a komissiya gelsin ya da aýdaýly Krasnovodska ya Kerka ya Çarjywy tapaw diýip. Sonra şol mektep direktorynyň ýanky orunmasary şol ýanky şol birinciden gelşikilje çağalary, ikinciden hem kossarsyz çağalary, üçüncüden şol enatası Türkiýede o taýda bu taýda ýurdun daşynda zähmet çekip beren adamlaryň çağalaryny şol gelen komissiýaň öňüne ýa-ýanyna gidip şolaryň din janmagyny görmeýär. Ine şu bir ýerden bir wagtda da maňa 3-4 ýyl ozal şu zatlar habar berip gelýärler. Ýöne şunu aýtmaly dälmi? Aýdyp adamlaryň göwnüne bölmän bir şonsuzam halkymyzyň deň ýaşyndan köpüsi ýurdun daşyna çykdy. Aýtsak bolar özüni nähil diýýär diýen bir düşünce de bar da bizde. Ýöne halet bir pazarlap ösen biznese urulypdyr. Bir jenayet edýärler, indi hiç kimden gorkan agam, ürken agam edelleri elinden geçýär. Ya kanuny gözegçilik etmeli, ya kanuny berjay etmeli, şol adamlaryň özleri bolup durda. Ondan bir ejir çeken halk ya ejir çeken çağalar ya mektep okuwçylar kime ýüz tutmaly? Diýmek hiç kim. Ine şu edenetlik, ine şu bir kanunçylyk, ine şular ýaly jenayeti döredipdir. Olam köpçülikleň. Ol diňe bir welaýata, bir şähere bir etiraf edilýär. Türkmenistanyň ähli künjünde de şol pazarlap eder. Şonuň üçin aýdyp durlar, azdan azy habar gelýär, ol 5-nji, 6-njy, 7-nji klasyň gyýylaryny ana barlyk edenlerini ne göwreli bolup çykýarlar diýär. Ya ýüz tutman daşawda mundan 1 ýyl ozal, 2 ýyl ozal suratyny görkezdirip dogrup çağan padiýada taşlap gidipdirler. Gara adyna azar ýaly jenayetler, ýöne biz ona azamaly bolduk, şoň üçin hormatly denanlar öyle çağırma belirjigim, size mene şu tat çağırdyk, size bir denan hökmüni öz pikirinizi aýdarsyňyz, bize mene şu taýdan öz belligimizi kemine de öz sözüni ýetirer. Menem soňra kanun boýunça edilmeli işler näme, edilmedik işler näme, indi şu ýagdaýda halk näil hereket etmeli, ine şonu hem şu taýda aýdyp geçmekçi. Onu haýsyňyz şu mesele boýunça aýtjak, diýjek, goýjak zadyňyz bar bolsa, bilýän zatlaryňyz bar bolsa, ondan şu jenayete biz nähil seretmeli, nähil baha bermeli, bunu nädip çözgüden tapmaly. Ne şu barada
söhbetleşip etsek de yine şuun kuduşu geldik hemen. İlki bilbile söz verelim. Olup tapavdı yok. Öyle çağrına kim söz alsa alın aydın ödünü. Öyle çaremne men birazcık şu bir zatlar yazıp oturdum. Ödüňiz nemeseňiz. Olya gatı gynandyrjy wakalar başla. Bu Türkmenistanyň meselesiniň haýsyny alaňdady, haýsy tarapdan alaňdady gaty gynandyrjy bir ahlaga sığmayan, bir beýninde oturmayan bolup geçen zatlar da biz durumumuzda aklyňa da sığmady. Şular ýaly zatlar bir yeni bir 10-20 ýyldan 30 ýyldan şeýle zatlar bolar diýip aklymyza da gelen nokta şu şeýle türkmenleri düýp götür daýlajaklary hiç kellämide gelmeýärdi. Biziň döwrümizde bir durmuşa çykan gyýyz gelin adamsynyň aýrylsa geň görülerdi. Şu zatlar gaty geň görülýärdi. Ya birinin aýrylyp başga birine durmuşa çyksa, şo da geň görülerdi. Ana plan ikinji saparda durmuşa çykaýpdyr ya üçünji saparda durmuşa çykaýpdyr diýip geň görülýärdi şu zatlar. Bütün owa gurrun ederdi şonu. Şonuň üçin şo da gurrun gelin gyýlary oturýardy aýryşmagy namyt edip oturýardy. Ol mektep çağalary hakda gurrunam ýok. Ona aýdybam oturjak däl. Şeýle derejede adamlary ahlak tarapdan, medeni tarapdan, bir düşünce tarapdan, ähli tarapdan yere sokupdyrlar. Şu 20-30 ýylyň içinde yere sokupdyrlar. Hasa mene soňky bir 10 ýylyň içindedir de bolsa günne günaşa şular ýazatlary eşdiýär. Günne günaşa. Bulan haýsy birini agdajak sen. Şo çağalaryň köpsiniň 70%-iniň enesi atasy ýanyna däl. Öz garnaşlaryny taşlap gaýdýarlar da köpsi. Öz garnaşlaryny. Şol garnaşlarynyň bolýan öýündäki öz ýakyn garnaşlary daýysy bor, ýa ýenesi bor, dogany bor, erkek dogany nime maşgalatyna taşlap gaýdýarlar. Olam öz çağalary aýaly zaty bilen şol öz garnaşy bolup öz garnaşynyň çağasyny dogurlaýan amma. Bu zatlarym gaty köpeşdirler. Ne hayran galaýmaly öz şol hoşsarsyzlygyny bilip edýärlermi? Ya bularyň kellesi yerine dälmi? Ya bulary halys mankur edipdirlermi? Ya bular içýärmi, çekýärmi, içip çekýärmi-de näme çekýär bular? İçýärmi-de näme içýär bular? Sen bir öz yumruk ýaly öz garnaşyň çağasyny zorlaýmak bu näme diýmek bol? Sen bir zatlar içmeli bolýar-da bir zatlar, çekmeli bolýar-da, dogry dämi? Öz aklyňa etmersiň onu. Men şu zatlary hayran galýan. Inni pagon götürýänler edýän işleri dagy inni aýdal olara inni öz garnaş däli aýdal. Öz garnaşlaryny şeý edip berenlere näme diýjek? Pagon götürýänler ine şu hukuk goraýjy işgärler özleri. Kanuny düzýänem özleri, bozýanem özleri. Özleri bozubam, kanuny bozubam başgalaryň üstüne atýarlar. Başgalaryň üstüne atýarlar. Şolardan näme 5 manat pul gazanyp bolýar. Maksat şol. 5 manat pul gazanyp bolýar. O görüli basylmajak bolup, şu zatlary boýnuna almajak bolup diýen summasyny eltip bermeli bolýar. Ene düzgün şolar ýaly Türkmenistanyň. Olaram biz Türkmen olamasaň düşünýärse, başga milletler aýdyp berseň düşünmeýär. Hiç ananaslar gelen oklar. Beýle de bir zat bormy diýerler. Öz biziň pagon götürüp berer öz Türkmenistanyň öz hukuk goraýjy işgärler şu zatlar edýär diýen ananan oklar. Öyle çağırma. Bizi çüýnem ananar ýalyl. Ýöne şu zatlar habarlar günne günaşy yerli bir naýjak çeşmelerden gelen soňlanmaly bolýar. Isleseň islemeseň. Ol çağırma. Bu eýýam ýola goýulan biznes.
Ama yola koyulan öňden gelýän ýanky bir 30 ýyl bäri yola koyulan bir näme üçin aýdýanmyň. Häzir oňa geler, ýöne başda sizin aýdanlaryňyz bar, bizim ýanky biziň ýaşlygymyzda bular ýazat ýokdur diýen. Hakykatdanam ýokdur. Şu geňörlerde är bilen aýryşyp gören bolsa ýa näme bolsa, şo döwürler bir zat bardy, ýaşlylar käwasy özüniň üstüne nebit goýup ýa uky sıçyp öz janyna kas ederdi. Olam yatıp durmaktan däl, belki 100 adam bolsa janyna kas eden şol belki şolun içinde biridir şolar ýaly, ýanky öz klassdaşy bilen yatıp duran ýaşlar ýaly. Galany şol kakam kino goýup bermedi, ejem şu köýnege abermedi, ýa näme diýip şoňa ýamanlyk edip şu durnuksuz beýnidäki çagyrar da onu etdirir. O köplen şodi. Inni şol ýanky SSR ýykylandan soňra bolan zady men inni şol siýasaty ýyzarlap görüp gelem sen bilemsen aýdýan. Ýanky Niýaz prezident bolan döwri ogly Murat bardy şol. Bizem şol Moskvada o 93-nji ýylyň gurruny maňa habar berýärler, men soň Azatlyk radiosyna aýdyp. Şo Murat diýen ogly çärjew bar ýa, bir iş bilen. Şo döwürki çärjewň Akkomynyň birinji sekretary ýa welayet häkimi iksanjak ýanky okuwçy gyýdy akydip şo myhmanhanasyna şo Muradyň aşagyna ýatyr. Ertesi gün bolsa da Murat bizden şeýle arazi bolup gitdi diýip şoňa beren ýalar. Şo taýdan başlandy, birinji ýol başlandy. Soň Niýazyň köşküne daşap başlady. Oňa näçe diýsen şaýatlyk bar. Ol şol hökümet ýygnaklaryny geçirende iki gapdalyna başda şu iksanjak iki gyýjary, şolary şol araplan kyýaly ýarym ýalaňaç eşikde saklap, özü kursiýanyň üstünde bularym iki gapdalyna o ministrlerim aşakdy. Şolar bilen hökümet ýygnagyny geçirýär. Ene Niýaz tirýekden doýup edýän işleri olu. Soňra şol köşkü her welayatdan owadan daşap başladylar. Ene Gözel Şagulyeva, Cemal Saparova, yeneler. Onun bular daşalyp, so köşkde ullanýarlar, soň gerek geller. Bu gyýlary uğradyarlar Türkiýe. Türkiýede şol elçixanada saklap, ondan şol Türkmenistanyň şol kwalifikasiýasyny ulatmagamy ýa türgelleşen barýan harbylar barmy, juristler barmy, polislerin tapawdy. Şu gyýlar şolaň aşagyna ýatyp, şolary kino düşürýärler. Soňra şo polis sesim çykarman hökümete hyzmat etmek üçin. Soňra bu beşara gyýlary onu Arabistana satýar Türkiýede, oňa şol gatykan maşgyly çağalaryny ýitirdi şol 90-njy ýyllarda. Menne atlary familiýalaryna şeýle ýazylgy, meselem şo Mary welaýatyny näçe gyýry akydylany, näçe ýok edilen, kimleň akidilen, kimiň ugradanyny familiýalaryna şeýle ýazyldy. Bu ýola goýulan biznes. Başta getirip şo gutbaly köşk akydýarlar, şolar ullanmak üçin soňra Türkiýeden hem Amerika, Arabistanyň da boýam nire gerek bolsa çykarýarlar. Ýöne ýygyna dolanyp gelýäni 2-2. Galany ýitirmediler. Olaryň adyn familiýasyny soraýanam ýok. Ene şeýdip şol goýup soňra onuň mektep okuwçylaryna geçip başlady. Täp enatalar ýurdun daşyny. Olaram ýaz çagy geyinjek, iýjek gowy. Ýetirni bilen ondan biz awş näme de men sana gowy baka goýaýyn. Ne şo tak gidip gelsen sana ne gowy eşik alyp bereldi. Ýani mobilni telefon ýa pul bereldi. Onuň o çagy da gidýär. Şeydip, onun son bir gezek gidenden sonra ikinci gezek hiç tat yok, bitmeli borsun diye. Yok deyse de onu önkü edenin hana suratı düşürdü. Maskara derse onun ölen eline kırnık bolýardy o çağ. Şeyde bulunýarlar. Yine yoksun göz görteli kvartallı nebit dağdı. Yine kvartalın içinde kvartal ileride şu 4-5 şu 5 etaşkım 4 etaşkım bir aýla bolup duran howlyň içine kvartal il. Aşoň içine kimin gelip gidýäni görnüp durar, kimleň maşynydyr ýa otay. Kim barýar, kim girýär, kim çykýar. Ýöre kwartiralar saklaýarlar. Özüm mektepden daşda däl. Ne? Men diňe şo nebitdagy getirip mysal edip aýtdym. Soň diýmesin Harmurat başda welaýaty tutup durdy, dogduk depem şo.
ayarlığının çağılarda sotaydı, yegellem olongam çağılar, hemmesi bar sotaydı. Yani bolyan zat şu şehirde, şu velayette. On şehrin palisen, bana hakimi bilen velayet hakimi, bana ahırlan getirip oturdular. Yani çünkü gözalçılık eden atlı. Ne bolyan da atlı. Kalmar ağa tedin ağzında bir zaman. Bütüne yankı nevtağda derler yankı hemme velayetler şeyle. Neştayda da her yemiz bir velayetten hemmemde gelen havarlarım şu bir mengeş. Onu biz yürüytüver çeşmelerden özle vala oturmak gereken gürleşiliye de anırda tanışlamaz, bilişlemez, dosyarlamaz, joralamaz öyle. Men bir klasdaşım mol işleyen. Arada gürleş oturnan neme diye hadir menniye polisiya girip çıkmarlıydı. Garaş toňura gaýlar niýede menem aýtyn polisiýada näme işiň bar sen mollum dämi dep güllüm da. Daýtdy çykam soň aýdyp berer niýede soň gurrun berdi. Bu diýdi polisiýalar üstüne gelýän barlaglary ýeneler özlerim diýdi özler üçin bir her kwartalan bir kwartira snimat etýän ekenler. O adresine çen aýtdy men ýazyp alym ýanky. Bir 4 etaşkan aşağına diye birinci etajına öňüne ýydan uzaldyp bir komnatny kwartiran diye 3-4 komnat ýaly edipdirler için kabine edip. Bana şu taýyk ýanky okuwçy ýyllara mertilýän eken. Indi şu okuwçylaryň biri göreli bolýar. Bu ýanky joramyň klasyna ol okuwçy 6-njy klas. Ol işler etýänem ýanky şu polisiýalaryň özleri. Eni bu göreli bolýawan mollumlar gatnatýamşynlarda. Sen okuwçyň, siz öwretmeli. Siziň eliňizde bolan okuw wagtyna okuwa gelmänler. Siz günäkär diýip ýanky en atasyny çağıryp baryp pul alýarlar. Nemetjek diýip ýanky näçe üns bermediňiz, plan pusmadan wagtyna terbiýe bermänsiňiz diýip. Onsoň mollumlar çağırıp siz günäkär işiňizden çykarjak diýip mollumlardan pul alýarlar diýdi. Gorkup. Sen klasyňda, sen okuwçyňda hem näde onýal göreli boldy. Öz etýän işlerini. Ene şunýaly nähili şu derece ýeten. Biziň ýanky Olya Çarewna aýtdy. Başgalaryň üstüne. Ana başgalaryň üstüne atylýan okuwçy bolsa gönmel mollumlaryň üstüne atylýan eken o zatlar. Ödeden işlerini mollumlaryň üstüne atyp goýberýän ekenler-de. Soňra mollumdan pul alýarlar utanman. Indi şu gyýda ýanky göreli bolan gyýdyň en atasy özüne nähili alyp barypdyr. Gerekkä maňa onýaly ile maskara eden bar niraýsyn şoňa ötüp bıçagany kok goýberýär. Nähil maskaraçylyga düşenem bolsa şu çaga en ata bolan en ata günäni özünden gözlemeli nirde men näme sypdyrdım kandy. Men şu ýagdaýa düşen şu gyýdam tanadym şu çagan kimdigini tanadym da. Ejesi pasta ýanky daşarda gepede oturýar. Oňmuň ýanyna uzakyn gep aýagyna bir gyşyn ýaly şapyk. Onsoň çagada terbiýe bermeseň köçede gep ýygnap ýörseň, o çagada şonýal bolsa sen men maskara etdiň diýip kok goýberýär. O diýmegem ýanky jahilliň etdirýän zatda bilimi sowady nemesi ýok bolmaly şoň en atasyna. O gyýdanyň boýnuna ýüpüni oklap bar niraýsa o da şu palajeny ýanky göreli ýagdaýyna kok goýberdir öýüne. Oňam niraýdan belli däl ýok. Indi onu polisiýalar ne gyýdyň tap. Näme boldy? Sen öldürdiňmi? Bir zat etdiň. Gözläýärler, tapanoklar, ondan bäri 4 ýaş geçdi-de şu wagt. Habaram ýok, hatyram ýok, gyýdanyň niraýdan ölümi diýirim olan belli-de. Indi şu ýagdaýda öýünden çykyp giden gyýy näme etmeli? Nädip öz garnyny doýurmaly? Nädip işe girmeli? Onu işe o ýaşda kim alýar mysal üçin? Ya o çaga nädip dogurmaly? Şu göwresine çagan. En ata biziň ýanky türkmen en atalary öz çagalar bilen açyk aýdyň gürleşip bilen oklar.
En ata misal üçün çağasından gizlap çağasam en atadan gizleýär. Hiç ele öz diýanky içki sırrını alıp beriş neme kontakt yok da en ata bilen çağan arasında. Ondan o çağalaram näçin özüm şunýala galyp barýar, näçin bardyk kim barmaly leken agor oturanlar diýer misal üçün barmaly leken kim oňa bardydy şonýaly iş etdi maskara diýip gepin ederler. Ýöne ýalňyş. Türkmenistanda hiç hili o diýinjalara bir aýlanara oturara ýanky gyzykly zat ýok. Hemme ýer ne kitapxana gyzyk barmy kitapxana hiç kim barmaýan. Näme üçin? İçi doly ýanky şo Guramaçylykla Jenaýat toparyň kitaby. Kim hökümetiň aşyna else şo kitaplar bor bolsa. Ondan mektepler hem doýgun ondan balnisalar hiç kim onu okasam gelmeýär. Ya aýdal teatr var bizde bir ösen gyzykly ne teatra gitjek ne biz şo daşary ýurtda gezip ýörse on teatra da gidilýär, kino teatra da gidilýär. Ya bir bal tanıç nemeler bolýar, gyzykly konsertler bolýar. Şonýaly zatlar ýok Türkmenistanyň içinde. Çağalaň eline telefon var, ýöne internet ýapyk, oňam uğrun tapyp VPN oňa da ýanky görýän zatlar kim? Çıraçylar. O çıraçam kim? Çıraçam ýanky şu Gurbangulyň yegenlerden oýlap tapan şolaň hökümete gelen wagty, ne Gurbangulyň hökümete gelen wagty çykan täze modasy. Şo görýän zatlaram şo başga zat gören o çağalar onsoň nähil bolup ýetişmeli. En atalaram men gat hayran galýana nädip şu çağaňa dogurdyňmy terbiýe berä. Sen o malam bir gora terbiýe berip bilmeýän ekeniň, özüň bilimsiz, sowatsyz ekeniň çağan goramy bir öwrene mallar goraýa. Malyň nemesi ýok da nähili adamyň kelpi kredibilçiligi ýok, ýöne çağasyny goraýa. Biziň en atalarymyz nähili ne şu Ukrainada näçe türkmen çağalar, gyzlar, oglanlar her bir ýerde oglanyň eline ýara galan, haýsy urşup ýören, haýsy gaçyp ýören, haýsy ölen, haýsy ýa bu gyzjagalan ýanky niraýtany, nämetýäni, açmy, dokmy, ölümi diýirim. Hiç dat en atalar çykanok, en atalar şo derejede şu jemgyýetiň şu ýagdaýa gelmegi biparklyk, jahillik ýanky nähilaýdan jemgyýetiň aňynyň ösmän bir nemede galanam hiç bir-birini ip ýok etýärler da. Ne şonýaly, şondan görýän mene. Belbel men sen aýtarlaň üstün doluryn, eger ruhsat bersen, şol en atan borcu diýip aýdýanda sen, indi şu mahal men soňky 2 hepde gece onu 3-4 hepde boldy da uruşyň maslaryny 4 hepde diýip aýdyl. 4 hepde gece onu şol Ukrainadaky biziň student ýaşlarymyz olar nira çykýar, nira ýerleşýär, kim olara eýelik edýär, näme diýmeli, näme aýtmaly, ýol görkezmeli. O Polşada adamlar şular garşylar ýaly şert öğretmeli, Germaniýada şolar ýaly, Şweýçada şoň ýaly. Şol işler bilen meşgul bolupdy. Ýöne şu ýurdun içinde, ýani Ukrainada okap beren studentler aglabasy Petinden bir 5-6 müňüsi Ukraina Kharkiv şäherine okuyar. Köpler şu taýda okuyar. Ýene 4 müňü ine Kiýewde. Ine aýdyl bir Petinden 10 müň student bar. Ýene de şonçara biziň şol gidip şu taýda işläp beren ýigitlerimiz bar. Belki gyzlar ammadyr. Ýöne köp ýigitler şol dastavşyk näme ol bir guruluşykda. Şolary hökümet eýelik etmedi. Studentler. Häzir bir samalyot çykaryp bir 200 adam, 200 ýaş oglan diýip, bularym ýetişbilliginden taňry ýalkasyny egilip salam berýär. Ýöne ol oduň içinde ýene de 20 000 san Türkmenistanyň raýaty galy ýaşyp gyýlar. O barada hiç kim gurrun edene. Ine hökümet gurrun edene akdyl bilmem. Emma bilen en atasy näýle äser edýär? Çağa senke uruşyň içinde galy, depesinden bomba ýagypdy.
Biz entek bilemde o çağılan näçesi öldü, näçesi yaralı boldy, näçesi aman galdy. Entek ol uruşun dowamy gidipdi. Putin'i dinlesen may ayının ortasına çeldi dowam etmeli. Hani en Türkmen atlar jogapkärçiligi nire gitdik ayna şo taýam gatyp gal. şonu aýtjak bolýarlar. Hanymyň en atasy bular. Näme üçin bular bar hökümetten talap eden akly çağalymyzy ýygyny uradyn ýa-da şolary kömek edin diýip. Özüniňki däli ýaly, köçeden tapylan ýaly bu çağal. Ondan ýurdun daşyny üstünden ok ýagyp duran çağasyny eýelik etmedi. Bu halk ýurdun içindäkisini nädip eýelik etsin, öz en atasym ýurdun daşyny bolsun. Teredin en atasy ýurdun içinde, çağalar ýurdun daşyny. Hiç kime eýelik edene, özüm okun içinde. Okap berene, bombaň içinde, okun içinde şolar. Bulan ýurdun daşyny işläp berilen bolsa, çağalar ýurdun içinde, ene bular görkezilýän ne jebir sütemem zorlugam şu. Hani adalet, hani hakikat, hani kanun, hiç tat yok. Balık başından çürüye. Doğru etdiýäňi belbel. Şol yegelleriniň gurnan oyunu şu TikTok'um, çıraçysam, beýlekisem, şu näçe azyp bilseler şonçogy. Näme üçindir bir üns berin. Watandaşa näme üçindir şu biziň gepleşiklerimizi ýurda beren aklar. Şu halk eşdämesin, bilämesin, duýaýmasyn, akynaýlanaýmasyn diýen niýet bilen edilýär ýörekden. Emma şo taýdaky ýaş oglunlaryň gyýylan agzyna getirýän gepleri bilen şolary bütün dünýä ýaýradyp atýarlar. Şolaryň biriniň hem toguny tokduýan akşa hökümet. Näme üçin? Özlerini peýda. Sebäp şeytanyň azdyryny özüniňki. Şolar milleti näme azdyrsa, agzaly etse, sanyň çykarsa, öldürüp ýitip getse, bolly. Olara boş toprak gerek, halk gerek gel ýerimizdiňki. Ine şu pikirden uğralanyp, ine halkyň başyna salynan zulüm şu. Ol bir şäherde, bir welaýetde de bütün Türkmenistany deň ýaýran, onam oturdan Türkmenistanyň şol jenaýatkar rejimi. Ine şonam üstünlük bilen amal edip otyrlar. Hani aýdyp otyr belbel zawça olar akydip gelen baraçylaryna şanyklya Mogollymam olan gowraly bolarna jogap bermeli. Ine bir mektepde bir kollektiv ödüm. Ine şeýdip ala tutup adamlary birek düşman ýagy edip goýdular. Onsoň nädip bu jemgyýetde biz adalaty tapmaly? Nirden gözlesin şoň en atasy eger adalet tapaýnynda. Ine şo soru hemmemiziň öňümizde dur. Gelin şoňa jogap gözläýlik. Belki meni sen aýtjak zatlanmadyr. Sapara meni halmyra da başlarsınız. Aýtjak zadym köp, men başga çara edip aýdaýyn onu hatda. Aýdy. Türkmenistanda ýanky zat bu gaty giňden ýaýran hakykatdan menem öz ýaşap gaýdan ýerimde, ýaşap gaýdan döwürlerimden bilýän zatlarym bar da häzir hasam beter bolan bolmaly. Yani bu zadyň ne statistikasy bar dünýäde. Bilim pes olan jemgyýetlerde ýa-da ýurtlarda şu ýanky neme jinsi zorluklar gatkan bolýar-da. Hemme ýerde nemäň arşagynda ýene-de şu bilimsizlik, sowatsyzlyk durýar-da. Soňra birim bilimsiz, soňam o näçindir bir şu islamy nemelerde de gatkan bar. Näme häzir dinleýän ildeşlerimiz bir hil nemerek kabul edipler ýöne. Statistikalarda şonu görkezýär. Onuň hem sebäbi bar. Näçin diýilende. Aýaly şu perdäniň arkasyna, ýani görkezmän saklamak diýilen bir zat bar da. Din düşüncelerinde, dinde, näçin o sebäbini hiç kimem aýdanok şu wagtda çellinem. Hiç bir dinde de jogaby ýokdur. Näçin aýal maçkalalar arkada galmaly diýilen soraga. Bahana hökmünde ýanky jinsi nemeleri görkezýärler. Ýöne näçin Ýewropa ýurtlarynda bolan ok zatlar diýilen sorak çykýar da, deňeşdirilen nemeler bar. Biz
Bunu okap gören döwrümizde şo zatlary deňeşdirip neme dip berýärdi. Sapaklar bardy ýaňky. Indi şu türkmenleriň öýüniň daş döregini ýaňky hayat bilen örýärlerdi. O divar bilen örüp onam beýik edip görünmez ýaly diýerler. Soň şu hayatyň aňyrsynda o nähil zulüm bolup bitýär. O şu hayat näme üçin örülýär? Birinden goranmak üçinmi? Goranjak bolsa o hayat yeterli bolmaýar bir sana. Bir zat etjek adam o hayata aşyp bitip bilýär. Ýa-da ýaňky divara. Bunun başgaça bir jogaby bar ine. Şu hayatyň ýaňky ýa-da diwaryň diýelim. Men bilemok Türkmenistan niresinde nähil nemedilýändigini ikisini anlanjak. Aňyrsynda bolup bitýän zulümler, ýaňky türme bar aýna. Türmäň içine girip bolany wa. Orda içinde nähil zulümler edilýändigini bilip bilmeýän. İçindäki adam gurrun berämese çykyp. O Türkmenistandaky öýler hem edilşanyň ýalydyr. Hem o sobot pes hem jaýyndaşyny aýlaýarlar, türmehana ýaly. İçinde näme bolýanyny belli däl. Ve muňa goşmaça en atasan daşynda ýaňky işläp berdi. İşläp ber we pul uradýar. O hayatdan diye beýik edip gurup diýip berden. Aýdýar ýöne şo beýik hayatyň näme boljagyny, nähil bir ziyan ýetirip biljeginiň farkynda däldi. Barýança o çağı näme boljak? Diňe gyzam däl. O oglan çağlara da baterwet zatlar bolup ber ona. Köp saat aýdyp bolanok dene. Şu at birinji gezek. Şu zat aýdalyp çykdyk ýöne. Dil baranok köp saata. Ýa-da o ýaňky Türkmenistandaky aýallaryň türmesi barada. Dil baranok. Aýdyp bolanok o zatlar. Ýöne düşnükli bolmaly. Yüzle aýdylanda da düşnükli bolmaly. Şonuň o nesse agyr görnüşini pikir edbermeli de. Soňam ýaňky Galmyradaň aýdan bardy bu ýöreýt edilýär diýip ýaňky. Ýa-da biznes öwrüpdir ýa-da biznes öwrülmek diýmen ýöreýt etmek de. Bunyň bir ucunda biznes bar, beýleki ucunda da ýöreýt bir erwet niýet bar da. Olam nereden gelýär? Ýaňky Hramowlardan gelýär. Bunu Berdimuhammedowlar bilen çäklendirmek gaty ýalňyş bolar. Berdimuhammedow arada bir şo näme wezipäni ýerine ýetirip berýänler ýa-da ýaňky ýegenler. Bunun aňyrsynda ýaňky Hramowlar bar. Hramowyň aňyrsynda o ýaňky orset bar. Bu näme üçin edýärler? Bir jemgyýeti çökertmek üçin ýa-da ruhdan düşürmek üçin ýaňky aýagy izlerini bozmak ýa-da şolara bir ziyan ýetirmek yeterlikli bolýar. Soň şo jemgyýet öz-özü çöküp gidberýär. Şol ýaňky çağanam ýetişdirmeli aýal maşgala ýa-da şonuň täsiri ul diýil ýetişdirmeli diýip aýtmaly ýalňyş bolar. O çağa aýal maşgalanyň ýaňky aýalyň täsiri gaty uludur. Şonuň üçin hemme taraplaryň sagdyn bolmalydyr. Ruh taýdan, sosial taýdan, ykdysady taýdan güýçli bolmalydyr aýal. Şo zatlar güýçli bolmasa soň çağa ýetişmeýär. Ruhnama nesli diýip at goýdy. Ruhnama nesliniň ýetişmesiniň bir gyrasyndaky esasy näme? Täsir, şol aýal maşgalalary ýöreýte çökertilmegidir. Soň ýaňky ruhnama üstün gelýär-de. Ýa-da ine bizim döwrümizdekiler azyram bolsa başgaçarak düşünjesi. Bizden öňkiler ondan başgaça ýöne soňkular näme üçin? Gowy däl. Temine barmançyk ködüň bolan. Şu soňkular näme üçin gowy dälligen näme bar? Şon men şeýle düşünýän bu işiň, bu edilen betbagçylygyň psihologiýa tarapy. Bu biz bilen oýun oýnaýan ýaňky gelmişekler, biziň gyzlanmada şu derejeye ýetiren oglanlary
umuma alanda yankı bizim cemiyetimiz şu derece yetiren gelmişekler näme diýebiler. Bizim okumaly zadymyzy çäklendirýärler, hatta özleri ýazýarlar, awtorlyk etýärler. Ondan görmeli zatlanmady çäklendirýärler. Ine internet şu Türkmenistanyň içinde näme üçin gowy işlänok. Ýöne urun baň işledip bolýan ury. Onuň bilýär ýaşlar, ýa-ni içindekiler. Näme üçin bular ine psihologiýa tarapy diýenim. Şu näçe şu Türkmenistanyň içine owalanok kän ýöne psihologiýa tarapy şeýle bolýar. Nämen etmediysen şo zada näme köpelýär-de, nähil aýdyn, talap köpelýär. Talap köpelýär. Ha, talap köpelýär. Şu etmediler zada. Mysal üçin bir karokka goýup gaýtýa öňüne şunu açaýmagynyň açmak bolýan näler açaýma diýse bäh näme waka diýip adamyň içinde şonu açmagy şoň içindäki näme zat bardygyny bilip gelýär-de. Şo tarapyny psihologiýa tarapyny bilip oýnaýarlar bu halk bilen. Näme üçin görmeliler, okumalylar, internete girmeliler diýerler, ýöne girenlerine ýönemene de girip içine o internetin görkezilýän edilýän zatlar var. Näme üçin onu o ýaşlara, şo ýalzatlar edip ýören ýaşlara durun beýtmäň, o ýalzat etmäň diýip ýa bizim kanallamada ýa-ni içinde görkezmän blokirawa edişler ýal, olar näme üçin eden oklar. Bilip ýörüýte etýänlikler üçin, şu öňünden planlananlygy üçin şolar şeýle ýaşlarda häzir bizim türkmen gyzlanmadyň yeten derejesi bir açık yarım yalançy inmek bilen çäklenen nokta içkeşiklerde surat koýýarlar-da, tans etýärler. Oku eşiginde mektebiň içinde maskaraçylyga bu bolup duranda da şunu hemme nemelerem görüp ýören näme bolup durany. Indi şaratlar näme üçin aýranoklar internetden bizim gelip bir arasa ahlak taýdan arasda bir jemgyýet gurjak bolýar, bizim zatlanmady aýyrýarlar. Bu zatlaryň awtory hakykam şu gelmişekler ýa dogry welläkkeşdiň kemine şu Hramow şadanlar ýa beýlek Açersowlar şolardan gelýär. Bizim kitaplarymyzda awtorlyk etýän bolsalar kimiň näme okumalygyny, näme görmeliligini çäklendirip bular psihologiýa tarapyndan bilip oýnaýar bu oýnu. Näşe aýdym. Bu hawa şu ruh taýdan demes men döwmegi de şu psihologik taýdan bolýar, şu ruh taýdan bolsa. Şo zatları bermeýärler ýörüýte, ýa-ni ruhsat beren oklar. Bir jemgyýeti çüýretjek bolsaň şo aýallardan başlamalyda birinji nowatda. Başga nemesi ýok. Neslin önmegi, terbiýelenmegi şolaryň elinde bolan üçin. Ýani o jemgyýet nirede dowamy gelýän bolsa, öndürilýän bolsa şo taýyny çüýretmek ýeterli diýär. Olam ýa aýallara dengelýär. O etmesem şol sebäp bildir. Soň ýa-ni ýegenler ýalak, ýene näme ýaly nesil döreýär orta çykýar. Soň şonu isleýärler olaram. Şonu isleýänlikleriň sebäbi. Ýöne bu sebepleridir. Neticesi hem ortada. Neticesi o cemiyet çüýredi. Indi şonda da şu cemiyetin içinde de goranmak isleýänler bar da. Bir näçe gezek gürleşdim de. O ýaş o gyzymyz bar. O diňe günde o tawşyryk berip durýan diýip gürrüň berýän enatalar gatkan da gürleşenimde soňky 2 ýylyň içinde. Olaryň hem gaýgylary bar. Indi şonuň ýaly goramak isleýänler bardy ýöne. Beýlek tarapdan hem goşa durnak içinde aýtsak namus diýsek, ýa-ni namus meselesi diýsek, ýöne namus meselesi aýal bilen çäkli däldir. Olam ýalňyş düşünilmesin şu taýda. Erkek bilen hem erkeği hem için alýandyr, watan hem için alýandyr, ýurdy. Geleceği, geçmişi, tarihi hemme zady için alýandyr namus meselesi. Şonu gorajak bolsa, misal üçin ýa-ni bilbilim gürrüňeren bar. Yani polisiýa işgary özü şo gyz çağany bozup, gyzyndan molyumy enata ýa-ni
demedi ya diye hayvat atıp pul alýarlardan gorkuzyp diye da. Ine şul zat akıl almaz da. Bu nähil men şeytanlaryň älemindeden bolýan zat däldir bu zatlar. Men şonu ýaly düşündiresim gelýär. Indi şondan ýanky milise diýdi, ýanky polise diýdi ýa-da prokuror diýdi. Ýa-da KGB diýdi, şol adamlary o arkaýyn öldürmäne haky bardyr. Öýüne gelende, namusyna değinende öldürmäne haky bardyr. Sebäbi Türkmenistan diýilen döwlet ýokdur, işlän ýokdur, türkmenlere değişildiler şu wagt bolup duran zat jenaýatçy bir topordur. O ýanky Kremline, Putin'e hizmet edýändir. Diýmek, Putin'e hizmet edýänler bizim namusymyza degýändirler. Ýanky Türkmenistan diýilen ýurdum o namusyny el ýetirendirler. Şolaram cezalandyrylmalydyr. Menim pikirimçe ýanky men polisiýa, men şol o ýanky Gurban ulynyň ýa-da nemäniň häzir hökümetiň adyndan geldim diýilenleriň hemmejesi bir kanundur ýa-da kanun daşydyr. Bular arkaýyn öldürilmelidir. Arkaýyn. Ve şu wagt ýani namusyna değinjek bolsa arkaýyn öldürilip bilinmelidir bular. Kanun daşı millete ziyan edýärler. O milletin garşysyna işleýärler. Jemgyýetiň düzgün tertibini bozýarlar. Bizim aýdaly däp desurlarymyzy el ýetirýärler. Däp desurlaryň hemmejesi neme däldir? Goralmaly däp desurlar bardyr. Şolary goran oklar. Diýmek, bular jenaýatçydyrlar. Bana verseler bir günem ýaşatmar. Açyk aýdýan. Ýaşamalan däldir bularyň edýän işlerini men aýdýan şu wagt dile getirip bolanok şu eşten zatlarymy dile getirip bolanok. Ekranda aýdyp bolanok. Şonuň üçin ine öldürmeli diýilýän sözümiň arkasynda şo zatlar durandyr. Kemine sözüň bölen ýankyň üstüne getireyim men. Soň sözüň dowam edersin. Diňe 6-7 klasyň çağalar däl, gyz çağalar däl, oglanjyk çağalar bar, oglan çağalary. İnternetde okuyan enesi atasy çağalar bar, ýanky saý sebäp bilen şo ýerde düşenler, eneli atal bolbam düşüp bilerler. Enesiz atasız bolbam düşüp bilerler. İnternetde okuyan çağalar, oglanjyk çağalaram şeýle zaýalynýan ekeni. Okan döwrüne, şo internetde okan döwrüne şolaram zaýalýan ekenler. Onu öz molumlar zaýalýam onu biljekden ýönü şol oglanjyklaram internetde gutarandan soň 16-17 ýaşda internetde gutarýan bolsalar öz başlaryny özleri çaramaly. Hökümet şo çağalara da hiç ýyl öý bilen ýa jaý bilen üpjüneden ok başga bir mali ýanky maddi hiç kömek edilen ok inni şu çağalarım 17-18 ýaşly mekdep oturup çykanlarym öz gününi şolar ýaly ýol bilen öz gününi gazanýan eken, gün güzerany şeýdip görýän ekenler. Ine türkmeniň gelip düşen, gelip ýeten derejesi diňe gyz çağalamaz däl, oglan çağalamadam zaýy. Şonu aýdanydim hemem ýanky biziň şu edýän gepleşiklerimizi, şu geçirýän gepleşiklerimizi Türkmenistanyň içi hiç ýyl görenok, görselerim ýanky biziň öz aramyzda bölek edip bir minut edip emoda ýene de TikTokda paýlaşylýar. Asly Türkmenistanyň içi görenok şu biziň edýän gepleşiklerimizi. Onam görmedýär edýärler, oň üstüne de jan edýärler, işleýärler, biziň türkmenlerimizi görmedýär. Türkmenistanyň içindäkiler. Daşyndakylarym gaty hayran galaymaly, köpüzi görjek bolup, pelak bolup duran oklar. Ine şu Türkmenistanyň Türkiýede da uçup gelýänler bar. Aýdal Orsiýada bolsun, başga ýurtlara bolsun, şu uçup gaýtjak adamlaryň öňünden leksiýa geçip kabinetlerine salyp leksiýa geçýän ekenler. Ine şu YouTube'larda iki tane aksaçly ýaşly bardyr. Şular dinläýmän diýip diýe suratlaryny görkezýärmişler. Almada
saparağı kiňidiňin ine şul adamları nime daýman barsaň adam da şurda barsaň adam dinläýmen. Şunu dinleyen adamların hem atlarını, familyalarını, telefon numaralarını bize getirip verin diye aýdýamyşlar. Teredin. Yine şonu men aýdaýyn idim şu taýda yeri gelli aýdaýyn ine. Şolar ýal agitatsiýon, ýal propaganda geçirýärler. Türkmenliň içinde görmedýäli. Olar Türkmenistanyň düşmanydyr, siz Türkmenliň düşmanydyr. Düşmany şol adamlar göräýmen diýen ekenler. Öyle çare yurdun içinde gören oklar demek yanlış olar. Mesela şu zat bilen gaty ýakyndan gyzyklanýan yurdun içinde görenler kan hatta yurdun daşyndakydan köp de men belli bir nemeler bilýän, döwürler bilýän yurdun içi yurdun daşyndan köp. Hem statistika tutýas biz. Hem yurdun içindäki görenleriň pikirini aýratyn, o hasaplaýas. Biz gaty uly neme iş alyp barýas bu neme barada. Ýa-ni istihbarat nemelerinin içine düşýär bu maglumatlar. Ýa-ni gören ok diýseniz ýalňyş bolar. Hawa ine görenleriň o köp görenleriň o görýän bolsalar meniň habarym ýok da. Görenleriň o köp bölegän muallimlerdir. Ona hem açyk aýdyp bilýän de. Ama gönürýän bar bolsa muallimlerim hasap sorap bilerler. Muallimlerim mesela şu nemelerin köpüsini muallimlerden alýasda maglumatlaryň. Deňeşdirip görýärsoň, yerinde barlap görýärsoň şol adamlary. Ýa-ni emikiniň nemesi gaty giňişleýin ýaýrady. Täsiri içinde maglumatlary. Demedip bilýärse, ýa-ni meheme diýilen guramanyň hiç bir güýjüniň ýok we gaty passiv işlänok, bir-birinden hem gorkýarlar, bir-birine de ınanan oklar. Şonuň üçin arkaýyn içinde gezip bilýärler. Ol mesele aýratyn, indi ýa-ni cezalandyrma yerinde köprek duralım biz. Sebäplerini aýtdyk, ýa-ni sebäpler jemgyýet tarapyndan ham bar. Ýa-ni öýüň daşyna o beýik hayat örseňiz, ýa-da diýwar örseňiz, çağalaryňyz o gorkak ýetişýändir. Kırtaýdan o yapık yetişýändir. Şol adamlar soň jemgyýetiň içinde de asosial bolýar, ýa-ni sosiallaşyp bilýän däldir. Türkmenleriň birek bilen sosiallaşyp bilmeýänlikleriniň sebäplerinden biri hem şoldur. Ýewropada, Amerikada ýa-da Awstraliýada men bir diýwar görmedim öýüň daşynda. Öyle çare, sizin öýüňiziň daşynda barmy diýwar? Näme üçin ýok? Ama bilýän men şondan sonra ýanda. Sesiniz ýapyk durandyr. Sesim ýapyk duran eken görkedeýinmi? Ýok, ne daşaryň görkedeýsen görkedeýin ýok. Görkezip bilersiňiz o ine men mysal berjekde gatgy bor. Ýa. Zaborat ýok diýsen. Ama men ýoksam o şo yer size değişildi orada dälmi? Ýa, diýçili ýokdur zabor. Indi istesin çiğ gelsin, istesin möcek gelsin, hiç ilde bor yoktur. Indi şo yurtlardaky adamlar näme üçin düşünjesini, pikirini arkaýyn aýdyp bilýär. Mesela ýaşlykda daşy açyk o hemme ýere ýa-ni pikirini ýetirip bilýän görnüşde ýetişdirilýär. Hemme zat täsir edýändir çağalara. Şu çağa kan daş döwründäkine pikir etmeýär-de beýin o ýa-ni adamın farkında bolmayan derecede işleýär, arka sahnada işläp durýandyr elmide ama hemme zat täsir edýändir şonuň üçin. Türkmenistanda görüň giden diýwarlar, ondan soň aýal maşgalany öýden çykarman, gaterwet nemeler barda, men maşgalalary bilýän. Şu aýaly hiç öýünden çykman ýa-da işe giden wagtda üstünden gulplap gidýänleri bilýän hemen. Şonuň ýaly edip aýal saklamak näme gerek? Sebäbi näme? Sebäbini soramaly. Sebäbi näme kanaatlandyrýan sebäbi ýok. Din diýip tutýarlar, dinde de onuň ýaly ýok. Men jahillik sebäbi men din kitaplaryny bilýän, diňe bir dininkine däl.
Şoň içinde misal üçin iň agyr aýaly, iň agyr nämäni berýän hristiýanlyk bardyr. Hristiýanlyk dininde geçýändir. İslam dininde aýaly şunuň ýalydyň, bunuň ýalydyň diýip ýokdur. Gaýtam çağany bakmak mejburiyeti erkektedir. Pul çıkarmalı bolsa da şondadır. Ýa-da neme bar da men İslam fıkhyny bilýände. Ayal erkeğin eýneşigini ýuwmana da mejburiyetli däldir. Eýneşigini ýudurjak bolsa da pul tölemek mejburiyetindedir. Erkek diýilen hökümler bar da men bu zatlary o ine aýtsam owa sen dini bilenok ya sen dinden habarym ýok diýjeklerdi. Ýöne şu diniň içinde bar da şu zatlar. Men bu zatlary 6 ýyl okan soň içinde bolan üçin bilýän. Ýa diňe miras paýlanşygynda aýaly neme tesrak hakdan alýandyr. Ýöne başga hemme ýerde aýalyň haky beýikdedir. Ýa şu wagt pikir edişiňizden has başgaçadyr. Ýöne bu dini bu öňe sürüp bir ýol aljak bolamok, ýöne biliň diýjek bolýan. Ýa bu arkasynda din ýokdur. Ýa jahillik bardyr. Öyle çary baňa aýdýarlar. Sebäbi jahillikdir. Eger hayat ördürýän bolsaňyz, çağalaryňyz gorkak siýasata goşulyp bilmeýän, öz pikirini aýdyp bilmeýän neme çağa ýetişýändir. Ulalan wagtda. Gynandyrjy, ýöne hakykat şoldur. Biz hökümetiň başyna gelsek, şu neme barada ýörüýte kanun nemesini girizers. Ýa reforma diýip aýdyp bilersiňiz. Buňa sosial reforma diýip bilersiňiz. Biz şu zady geçirmekçi, ýa diýwary örmegiň çakyçeni boljakdyr. Beýikligi hemme zadyna çelli goşulars. Şonu etmesek, ýa jemgyýet çüreýär aýna. Birki jemgyýetden soň çürede şu zatlar. Hiç zat o döwletiň bilgisinin daşynda bolmaly däldir. Öýüň içinde o bir zat ýaşalýan bolsa ýa öýüň içindäki aýal erkegiň arasyndaky gatnaşyga da döwlet garşarsa, döwlet netijede jemgyýetdir. Ýani jemgyýetiň bir nemesidir, guramasıdır. Ýani jemgyýetiň bar bolmagynyň netijesinde döreýän guramadyr döwlet. Şonuň üçin gatlyşmana da haky bardyr. Ýani o adalaty o elden berýän däldir. Ýani diýwarlaryň arkasynda näme zulumlar edilýändigini bileňiz, o köpsü şoň zulum diýen pikir edenok da edip ýören işine. Şu zatlary çäklendirmeler getirilmelidir. Ýöne şu wagtky ýagdaý üçin öýüňize men polisiýa diýip gelip namusyňyza değişli bir zatlar etjek bolsa, ahlak daşy bir zatlar etjek bolsa, onu öldürmäne dogly hakyňyz bardyr. Sebäbi Türkmenistan diýip häzir bir döwlet ýokdur. Jenaýatçy topar bardyr. Onuň beýleki uçy Kremline gidýändir, Orsa gidýändir. Şonuň üçin bu zat boýunça da ýörüýte bir aýratyn üstünde işlemäň neme dursa, işläm dursa aslında bir yüzle bir işlendi. Ýa-ni täze Türkmenistan gurulan soň näme bolar? Net zorluk iş edenler esasen çağları yoldan çıkarma, yani çağı kan yoldan çıkarma, değişli ahlaksız işler edenler var da yörüt aýratyn neme geçer, o adam öldürmekten has beterdir. Çağın ahlakyny bozmak adam öldürmekten has beterdir. Sebäbi näme diýilýär oňa? Kemis bir adam çykýar jemgyýetiň içinde. Şu çağa kan, şu bozulsa, şonuň nemesi ruhu bozulsa, ruhunu döwseler, soň jemgyýetiň içinde ýa ölden beter ol. Käbir misallaryny bilýände, ýa men öz ýaşan ýerimde gaterwet zatlardyr, şoň üçin jezasy gaty agyr bolmaly, ölüm bolmaly. Agyr diýip neme üstü ýapyk aýtma gerekli ýokmu kendime mutaýda? Açyk bolmaly, samimy aýtsak ölüm bolmaly. Ine neme soraýarlarda şol ýokary işgärlerden size çykýanlar barmy diýip, ýokary işgärlerden bize çykýanlar bar ýöne az. Näme üçin az diýip soraýarlar. Azlygynyň sebäbi şolaryň hemmejesi
o çağaların ahlakını, namusunu bozup, öldürüp, zayalap gören adamlar şolar. Ne için çıksın? Bizim yanımıza gelip bilýär mi şol adamlar? Gelmeli mi ya da? Gelse biz kabul etmeli mi? Biz olara o gelse o cezalandırmalı, yani aydan ceza. O kaçsa da olar tutup cezalandırmalı. Onların demesi şoldur. Buna ne için arkayına edip bilýärse o size karşı çıkar, işiniz kıyınlaştırar diye. O biz näme diýilýär ona? Samanyň aşandan o iş öğretjek bolsak biz o şu wagt başga yerlerde bolardyk. Biz ýanky o ahlaksız iş eden adamlar bilen ýol almakçy däl. O san näçe bolsa sanyny biz bileli häzir barmakka. Çoňa görä mazarlyklar gazylar. Men aýtjak zadym şosa. Bu näme üçin aýdan gaty agyr bolup biler, ýani agyr degip biler köpler üçin. O beşten zatlarımızı dile getirip bilemiz o ekrana çıkıp. Öz aramızda gürleşmeye de çekinýäs bu zatlar. Ýani gaty utanç verici. Kemine sen bollun men aýdanyň bilen tutaydy. Şol ýene de bir sebäbi bar da şol real ýagdaýyň ýurdun içinde döreme. Şol niyaz diýilýär. Döwletiň ýol başçysy şol ýene sesinde duran ýanky kramplar, zadalar, beýlekler ýurtda ine tirek belasyny geraýyny girdiler. Şeýdir, ýaş ýigitlerin, ýaş öwrün erkeginiň bilemäkmen näçe göterim diýip aýtman ýöne halkyň köpüsini aglabasyň sanyny çykardylar. Erkeğin erkeklikden aýdy. Men bilýän 96-njy ýylymdy. Men özüm şol Azatlyk radiosunda çykyş etdim. Şo döwür Aşgabatyň etegindäki iki kolhozyň gyýdlary bileleşip hat ýatdyrlar. Bizim owalarda erkek kişi galmady durmuşa çykmagy. Bizim näçe ýyl bärini durmuşa çykylman otur, dem duş ýok bize äre çykmaz. Hemme çok süpük narkoman boldy ýa ölüp ýatyşy. Ine şolan bir tarapdan ýene de şu tendensiýanyň ýa-da jelepçiligiň göremegine getirdi. Jelepçilik diýip ýaşy ýeterler aýdýar. Eller var, gyýlar var. Onu utanman edýärler diýdi. Olan bir käre bolupdyr. Ine şondan görýänler. Ýöne şular ýaly biziňki ýaly ýagdaý, ýöne şoň başlanyş ýagdaý emede Kyrgyzstanda da boldy. Olan şol zenan maşgallary ýanky ykdysady kynçylyklara döz gelmän hem ýurdun içinde hem de ýanky Orsiýet Federasiýasyna gidip şo taýda jelepçilik edenler bar. Azal köpçülik bolýar. Ýöne şol halk şu zatlaryň öňüne almany başardy. Häzir hem şoň üstünde elini berk durlarda. Şu meselede Kyrgyzlar bizden has öňe gitdiler. Goramak meselesinde. Ene ýanky Kemilen aýdanyň üstünde durup geçen. Ene birinciden ene bizde kanun işlenmedi. Aslında hiç bir kanun işlenmedi. Adamın ya grajdanynyň barara kapısy ýok, adalet etler. Daş töwregin bir adaletlik ya da jenaýet. Köçe çyksan para bermeli ya para almaly. Ya birinin önüne bükülüp gezmeli, ya urulup ya yencilip, yine de hiç sen arkanda duracak adamım yok, kanunum. Inni özlerinden geçti, bu hükümet milletin öyüne, ayalına, gıydına, çağalarına yapışıp başladı. Inni nehmet mi? Kanun işlenmedi. Hiçbir kanun işlenmedi. Yani bizde ata baba devam edip gelen dep var, destur var, yörülge var. Ozal bizden ozalama asırlar boyu Türkmen yaşaptır. Näme edipdir? Şolar ýaly ýagdaýda türkmençilik diýilen kada kanun ýolu gelýär. Ene şu taýda şonunlanmaly bolýar. Eger bizde kanun işlemez. Demek ýa-da Kemilen aýdyşy ýaly. Eger biri sen çağan üstüne sürünüp gelse, ya onu şu taýda mektepden mi, ýene bir ýerdem allapmy, gorkuzypmy ullansa, demek on cezasyny en atasy dolu berip biler ya on ýakyn bolsa. Nähil ceza bolup biler. Ene Kemilen aýdyşy ýaly gerek galatyny boynu towlapyň da hakkı bar.
Sebep adam özünü maşgalasını özü gorap bilmeli. Eger şonu etmeyen bolsa, şonu etmeyen durarlığımız sebepli ana şu ýagdaý dörep şoň üçin. Yurdun daşyna da onu okap berlerine bomban aşağına, mekteplerdäki ýagdaý oň aşağına, en atasy Türkiýede, ýani ýene bir ýerde. Bizi pıtrattılar millet hökmüne. Indi nädip biz köni akaba atawaba däpde surumda dolanyp gelmeli bolsak, ýa-da türkmen täzeden diýerelçek bolsak, onu biz hökmen bir çäreleri göräýin. Ol çärelerim o gaty zamun kanunlaryň üstüne edilip biler, o çäreler islendik ene ata ölçüde çözüp biler. Ben ine şonu aýtjak boldum. Bärde utanara çekinere hiç tat ýok. O diýip bilersiň. Vatandaşlar ne Türkmenistan şuun kun ýa-ni ölüm jazasy ýok. Ýok, ol kim üçin ýok? Şu kanun bozup oturarlar üçin ýok. Millet edene gaşyn. Şunu edip oturan şu kanuny yerine getirmeli guramalar, edaralar, şolaryň işgärler egini pagolsy. Şolar gödök bolsa ine şu ýagdaý ýüze çykyp otur. Ýöreýte aýdylyp otur şu mesal ýetilip. Şu näme üçin şu biziň çykyşlarymyzy bu başarsa hökümet basyp ýatyrjak, ýöne kemiňen aýdysýar. Ol gidip dur TikTok bilen, imo bilen, flashka bilen, ýene bir zat bilen diňlenýär Türkmenistany. Maňa edip durlar giýjek. Gep onda gep şonu hökümet biziňkini basyp ýatyrjak bolýar. Ýa-da sesimizi. Emma şu işler edip oturun, işgärlerin üstünü yapýar. Ya-da şol ýaşlara ine şu bir ýerde wejaralyk bolsa şolar etmäge ýol berýärler. Onu mana internetde gönüne düşman söhbetdeşlik bolýarsa, olaň söhbetdeşlik kim bilen ýatyp durmaly, kim näme etmeli, nähil boldy, o boldy, bu boldy. Hana görürler şol. Bir gede maňa ugradyp durlar, 3-4 saat nareskan öwlüp maňa şolar ýarda dağı duvara uratmaň diýdi. Sebep ol hökümetiň siýasaty. Şol şeytanyň ağzyrany özüniň küdýelişi ýani bular şol jemgyýeti bulaşdyrdy. Olardan okuwak adamym ýok. Ýa sen aýtsyňyz en atada bolmak aladasy ýok gelecekde. Ojaga gyýjaga ýa-ki bilbiliň aýtany ol indi köçede dogurmalymy? Ýa ölüp bitip gitdimi? Näme boldy? En atasy inne biz nähil bir wagşy halk. Şol ýerde bütün jemgyýet bolup şol milisiýany amana getirmeli ýeri geldi. Ýöne şonu hiç kim edemez. Ýöne hakkı bardyr etmäge. Şonu biz aýdýar, şu taýda. Nähil jeza berseňiz hakkyňyz bar. Isle öldürün, isle maýyp edip goýun, ol öz işiň. Ýöne maşgalaňyza el ursalar gelip. Onu siz şola bilen haklaşmaga zor hakkyňyz bar. Onu siz pyçaklap öldürün. Bir kılık bilen başyny alın, ya asyp öldürün, otlap öldürün gerek bolsa, ol öz işiň. Her kişi özü çöçsün o mesele. Sebep o döwletde kanun işleýän bolsa, onda merşa kanunyň esasyna prokurory ýututun, suwda ýututun, plan edara ýututun diýip aýdardym. Men kanunçy bolum. Emma o kanun işlemeýän döwletde onda halk nädip gorunmaly mesele bardy. Şonu maňa olar çygyp berdiler. Ha, radasy näme garşy bolýan, şular ýagdaýda halk nädip özüni gorunmaly. Kanun işleýän. Ene işlemeýän kanun işlemeýän döwletden şular ýal jeza berip, olara etmeli, halkyn büsüp oturmaly. Bolmaz o. Sebäp döwlet halk diýär kanunlar. Bir kuşka kistat alıp koysunlar öýüne. Gelenin ýüzüne şoňa teper ýaly. O da bolup biler. Çağalaryny şey diýen bolsa, sen boy yetmedik çağaň 12 ýaşly çağaň zorlaýamasa, men oradan ýüzüne kistata teperdim bir kuşka. Otun maýyp bolup otursun, ölmesinem, gülmesinem. Olan bir çare. Onu ýöne şol çağan en atasy çözer näme etmeliligini ýa-da onu işläne. Biz baraly kanunlary düzeli, ele halk kabul eder ýa halkyň saýlandy. Onu şol taýda kanun boýunça ýaşardy. Ýöne şu kanun işlemeýän döwletde halk nädip gorunmaly, ene soraw bardy. Ör boýuna galypdy. Türmeden ele 30 ýylda türmede 50.000 adam gyryp öldürdiler. 50.000 adamy öldürdiler. Şoňam 20.000 atsız, sorsuz ýitip gitdi watandaşlar. Şolaryň biriniň ogly, biriniň atasy, biriniň äri ýitirmediler olar.
Bular dine zorlamak bilen adam öldürmän, sine öldürün şogorna. Adı bularda hiç insanın duhu yok, ruhu yok. Şon üçün bunları yan kemiğine doğraydı ya, adım soraman. Şu haline açık oldu, sonçu da mazarlık tayarlar vermeli. Başka çıkarlığı yok. Ne edip düzeltecek bunlar? Bu cellatlar ne edip düzeltmeli mi? O arassaçılık işi geçmelidir cemiyette. Kıyın olsa da yani yanlış görünüp biler yani iň doğru neme käbir halatlarda şunu ýalyk bolup bilýär-de çözgütler. Yani o maňa berseler gaterwet nemeler bilen çözer. Şoň üçin halmyrada maňa bermän bunuň ýaly. Wezipenem başga zadan. Yok, onu kemin o adalatlısına çözüyor. Halkın en başa çıkarılması yok, şu zatlar etmeyecek. Sen aydan hemmesi doğru. Teret bir zat bolup geçti vatandaşlar. Ine aytta saparaga näçe. Biz diýdi şu 94-nji ýyly şeýle halky beýleki Soýuz Respublikasyny içinde Türkmenistan halkyny gaty goýýasy. Şolam hakykat. Şol adamlar işinden aýyrdylar, ol halk açlyga düşdi. Un tapman, makaroni üwäp şondan çörek pişirip ýediler. Onu hemme kişi bilýär ýadyna. Şonu şu döwür ol çarynda. Men azatlykda hatlaryny özüm okapdy. Bir ýaş gelin ýani bilemok 30 ýaşyndan 4-5 sagatynyň biriniň içinden alyp gulçuluga satdy. Bir halta uwna. Sen beýlekilerini eklemäge ýagdaý ýok. Men bilýän o wakany. Bilsen ana onu sondan başladı. Ondan millet yuvostan şeyttirip gulçuluğa düştü diýjek bolýar. Şu gelle barıp etme doğan şunu. Mesela menden bir halta ya getir çağılan paylaşıp ya komşu koradıp ýaşaýlan milletten tapılmadı da. O mecbur galın çağısını öldürmesek birini gulçuluğa mı gırnaklığa verdi. Bu tordu. Hani hem şumul gorka diýdi. Lelli buna aýdýan sözi var. Türkmen ine Bäherden bilen näme bu arasynda diýär. Nire diýär. Bäherden ol bazarlan içini tileski iteklep beren 8-10 ýaşly çağalar onu. Oňa degişler şol Türkmen diýär. An şu çağalyň gelejegi. En atasan bar şollar. Olar yetimimden ýa-da siziň aýdyşyňy diýär. Deddonda. Ýok. Ýöne şolar mezbur etdiler şu durmuşa. Näme ulolanyna şu tileski teklep beren, indi soň ulolanyny maşyny teklemese başa näme teklesin ol? Ilimi ýok, bilimi ýok o çağa. Şeyttir bizim halkımız duruşuna degradasiýa düşürdiler. Ýöne Hudaý diýen ýerimiz bar eken bir böyle ýurdun daşyna çykdy. Şulaňam hemmeti bolmasa onun mirini düşünüp başlady. Näme degini? Bizi haýsy getirip cehennemiň haýsy burçuna oturdy onun hökümeti. Indi göz açılıp başlandy. Şu ýöne köpçülik ýeme düşünje eýe bolmasyn diýip, ine biziň çepimizden, sagymyzdan, öňümizden ýeňdämiz. Ya sen aýdysyň ýaly ol çaryn barman dinleme. Bolýar biz dinlemesin. Ahir soň olaryň deňeşdirip görer, öz ýaşap gaýdan ýurdu bilen şuňky ýaşaýan döwletdäki durmuş. Men ne de ýedir sen ýaly ştadan giden şu oba ine bir 400 ýyllar bar da birine haýat ýok. Şu bütün obaň içinde ýekezi ýerde haýat bar. Olam çağalar wagyna, şu küçük çağalar Kowul oynanna şol maşyn gatnaýan ýollar gap çykaýmasyn diýip goýulan şular ýaljak. Pes saýjy çağa aşma diýaljak. Agaç haýat. Bolly ýok. Hemme kişinin aynası açıktır. İçinden kim nämesi bar, o aynasını apşesini seyrediyen adam yok berdi. Doğru düşünün. O son çinin sular azat, son çinin sular erkin. Bir de var bu halmada kapıyla mı kulplabdı? Ne kapım açık dur. Maşının kolla maşinler duruyor, kapıları açık duruyor. Hem açarların maşinin için. Paşas itler matuhana karar vermeli. O magadina var sana maşinin son içindeki yükün hem sotaydı. Şu cemiyet şeydi piyasaya. Bizde olsa komşu düşman, doğana düşman. Bir keminan ayşe biri beyleksin bey hayat kalır içindeki görmesin. Ne var otaydı görür ya.
Sana kelmekke jogone kendinde ne var? Yok, zulüm diýär o taýda şonuň üçin örülýär o hayatlar. Özlerem bilen ok, aýtsaň inanmazlar. Edýän işiniň zulümdigini bilen oklardan. O hayat bilen gorap bolana o ogry geçýär o hayatdan. Hayat bilen goralmaýar, manysy o däl, onuň manysy. Şo jemgyýet şu öz-özüni ýok edýär. Şonuň ýalzatlar bilen ýok edýär. Näme ünsem çekýän däldir aý bir hayat. O näme edip biler diýär-de, ýöne şo hayatyň içinde ýetişen çağalar jemgyýete goşulşyp bilmeýär. Öz pikirini aýdyp bilmeýär, ýa-ni azat erkin bolup bilmeýär halmyradaň aýdyşýar. Onun yeni bir zat var kemin, ol hayat bolup hayatında men köp berdim. Şu hayatyň üstüne çüýşan döwüp, şoň döwüklerini goýýarlar. Ya demir tikeni goýýarlar oňa üstüne. Özleri öz ýaşaýyşyny türmege gurýar. Beýdibem bir ýaşap bor. Bu nähil beýle bu? Türkmenistan'da mı? Halmada. Türkmenistan'da. Men Türkmenýal bardy. Ýene de içine de 3-4 tane ağlap aýyty gulagyny guyrugyny kesip goýberýärler, o gowla giren özüň bolma. Hemmesi üstüne topuljak olaram ýarymaz. Beýdibem bir öý gorular maşallah ýa emlak, onuň üçin emlak bolup emlak ema ýok. Tozap tozu giden 3-4 tane keçesi bolmasa Türkmenden hem artykmas aşgoş bardy. Öňkü döwürler. Şoň üçin bu mesele gaty agyr, muňa hemme taraplaryň şemmeleşmek. Baramızda doğru aýdýar kemine biz şu zatları hökman bir çıkar sosial siýaset edip goýmaly. Kaparaýa ýöneler aýdana şu haja tanadan başlanmaly. Haja tanadan bar ýöne hayatyna aýyrmaly. Goňşy görüp bilen 4 metr 5 metr hayatda. Nähil bolýar? Men düşünýär, bizim milletimiz düýbünden ýetgeşip bir zat bolup. Ýöne oba ýerine buň içinde hayat ýok, dura oraçalar. Ine o taýtyň milletiniň gatnaşy düýbünden ýetgeşipdir. Şäherler tereden. Bir zat diýsem men gumly diýär, gumly diýmek şol şäherlenken beýga adam bolmaly. Men düşünjüme görä. Täp olar ýürege maçyk, göwne maçyk. Bir sada adamlar şähere gelende de bir özüň şeýle sada alyp barýar. Halmyrada şu bir zat ýadyma düşdi-de. Şu zabor aýlamak, ýa-ni hayat aýlamak, hayat diýilýär türkmençe. Şu hayat aýlamak daşdywrüňe soň moda bolan ýaly men pikirimçe. Sebebi biz çağa wagtymyz bizgine enemler we mamamlar we gidýärdik-de oba nime bir kanikuldak bolanyny kapylaryna, töwereklerine hiç kim gide hayat ýokdy. Owaň öýlerde hayat ýokdy. Gadym palçykdan zatdan salynan jaýlardy, palçykdan zatdan. Gamyşyň nemesine daşdywrüňe palçyk neme suwap şeýdip ýaşaýardylar. Bir gara deme näme diýilýär oňa bir zat öý diýilýärdi, palçykdan salynan öýlere. Sklat maksady bilen bolan. Ýok, öýde ýaşaýarlar olar. Şu ýaşalýan öýme. Gadym zamanyň gürüňe diýen men o senin tak dogulmadyň o wagtda. Bir zat tam diýilýärmi? Hawa şu näme diýilýär şoňa bir zat tam diýilýär. Lifetime diýilmeýän o. Ýadyma düşdýär onu palçykdan talýarlar, gamyşdanam neme suwýarlar gamyşyň daşynam. O mahallar Bir tarapda baýyma gamyş ýok da Balkanyň şoň üçin men bilemem. Onu şeýle şykkıdan ýasaýarlar, saman goşup o kirpiç zat ýok o döwürde beşen kirpiç. Şondan tam salýarlarda gamyşdanam daşynam suwýarlar, gamyşdam dikýärler daşyna. Onu tomuska öýe diýärler, gyşky öýe diýärler. Tomuska öýüne şu gamyşy dikip daşda görenen palçyk bilen suwýarlar, neme şykkıdan ýasap saman bilen garyp. Ine şoň ýaly öýlerde hiç iliki neme gapsy bolanda da bir agaçdan gapy bar. Ýöne gulp zat ýok. Men ýadyma düşýär çağa bolsam, öýde adam ýok bolsa, şoňaly 2 sanyk neme asyk durýardy. Demirden halka, gapyň agdynda şondan ýalyk bar, kelleňden ýalyk. Şo ýalygy asyk gitýärdiler, o daňlany ol. Şeýle asyk goýýardylar sallap. Ýüpjaga ýa-da ýalyk. Şol adam öýde ýok, barmak diýmek bolanok diýmek. Şol men aýdýan onu gulplaňyzokmy diýsem, ýok. O şoňal durýar diýe, hiç kim girmez. Ýalyk asyk dursa diýe, öýde adam ýokdy diýärdi. Şol garry enemiz mamamyz aýdyp berýärdi-de şol ýalatlar. Şo ýadyma düşdi.
Demek zaborlu gurrun, hayatlı gurrun. Soňky döwürde 80-nji ýyllardan soňrak başlanmaly. Men pikirimçe. Hayat gurup. Hasam nime döwründe şo 90-njy ýyllarda o hasam möwjallyda hayat gurmak onuň birinkiden has beýik edip gurmak. Burun Sapar Murat Niyazow aýtdy da telewizorda. Siz näme diýdi beýik hayat gurýaňyz diýdi. Aňyrsynda diýdi ogurlanda atlaňyz görünmesin halka diýip edýäňizmi diýdi. Şon telewizorda aýdyp berdi. Ayrı o hayatlar gerek yok. O odan aytalyp diye onun bir hayatlı yapıp koyýaňyz diye. Ne ogurlanadyňyz görmesin halk diýip edýäňizmi diye ayrın diýip şey diýipdi de. Şondan soňra meni koydular ýöre zaborlary demirden reşotka ýal demirlerden edip koydular. Aňyrsy görünsin diýip. Ýöne o da beýik. Ýöne şu zaborly mesele näme gerek men bilemok. Halk aç ýerine halk zat görmedik aç ýerine zabor bolýan ekeni. Halk tok bolsa, şo ýurtlarda zabor ýokdur, hayat. Hakykatdanam şey. Ne Finlandiyada var, ne Norvegiýada var, ne Daniýada var, ne Islandiýada var. Men hiç aýlanyň döwletden hiçbirine hayat görmedim. Dina şol Orta Aziýa respublikalaryna bar, onuň hemme ýerine de bizden tam o ýerlerine şol ýa Oraçda, Çatma ýa Türkmen öýüne şol owalarda gum içinde ýokdur hayat. Taýda geregem ýokdur. Şonu real. Ýöne biz gurrumyzyň hayaty sowduk kemene. Ýöne düşnükli boldy. Sebäbi bu hayat meselesi çykýar da mejbur çykýar şu wagt temanyň içine. Ýani şo taýda ýetişdirsen çagaňy soň şu aýdyp bilmeýär. Şo hayatyň aňyrsynda ýetişdirilen çagalar aýdyp bilmeýär da soň näme edilse de, zulm edilse de. Şondan gelip çykýar bu nämäniň aňyrsyndaky ýa. Şonuň üçin de odan defede ýatyp çykan türkmenlerden köpüsi aýdyp bilýän däldir, ýoksa şu ýa Kreta diýilen ýerinde ýatyp çykanlaryň sany Eýranyň içindäki türkmenlerden has köpde. Şondan bir-ikisi aýtdy, ýani bir-ikisi ekrana çykyp bildi. Köpüsi jaň edip aýdýar, gürrüň berýär, ýani ekrana çykmaýyn diýär. Şoň ýaly bir haýyşlar bar. O dogry däl o zatlar. Onu aýtmaly, hökmen aýtmaly. Aýtmaly ýöne hem jemgyýet bilmeli, hem dünýä bilmeli. Ne bu nesalmanmaly. Indi şu ağır gurrun edip otursa vatandaşlar bağışlan elbette ağır dergän esasanam ýurdun daşyna dähmet çykyp gören enatalar men size ýüzlenip aýdýar ýygyňyzda galyn azan çodan orduňa sizinkidär maňa degişli adamlaram şo taýda ýaşap atýar. Şoň üçin diýjek bolýan adam bu taýda bizdiňe karar berip ýurdu öz elimizde almasak başgaça boljak däl. Ya biri gelip sizin yerinizde ol döwlet, o ýurdu düzedi ben bilmeýär. Hemmemiz bir yumruk bolup topulmasak boljak. Şoňa taýýar bol. Ýurda baraly. Öz öýüňizde, öz maşgalaňyzda, öz çağlaňyzda eýelik edeli. Şolary kim el uranmalsa onu durun ýerine jezasyny berin. Hakyňyz bar. Şu taý dedim, o taý dedim, öz işim. Ýöne şu bir kanun hökümetiň bar döwründe edilýän ähli bir kanun jenaýatlary, jenaýat hiç haçan kanunum da. Ýöne edilen jenaýata kanuny jeda berilmeýän döwletde sizin jeda bermäge dolu hakyňyz bardyr. Ýani insan hukuklarynyň deklarasiýasynyň preambulasyna ýani girişinde ýazylgydyr. Ähli hak hukugy elinden alynan milletin gozgalyňa galmagy haky bardyr. Gozgalyň diýmek şoňa eziýet berin, şoňa jeber sütem görkezden depesine näken boynu toglap ýere taşlamak hakyňyz bardyr. Sizi şo derejä getirdiler. Nämisli şoňa düşünüp bileňiz. Ya näme garaşy edip oturýarsyňyz watandaşlar. Hana hem ulaşakdan kiçeşek bokyma ne öwrenirdi. Atasy gitdi, ogly geldi. Näme üýtgedi? Men şu düýün şu Nowruz ýemesinde bayramçylygy bag ekdirýärdi. Burduňa kellesini üýtgedi aýmasan göwresi şol atasy bilen ikisi meňis bilen du ýetim toplaýarlar. Ýeköl şu aýman çaňdaşynda bir arşan ýanyna. Millete motaýdy mınşanyny şöhrat suweren bolýar. Üýtgen zat ýok şu taýda watandaşlar. Bu bir dälixanaň ikinji seriýasy. Şuratlar çekip çıdacak. Men hayran.
hemmäňizden indi bir etçi haýyşyp, indi bir akylyňyza aýlanyň. Watan ellen gidip barýar. Ýylyňyza garlyr, ızanly şodan. Aýtmajak bol dilimizi diýişläp, şydap, şunça ýyl gezdik. Indi muny aýtmasak boljak. Siz bu şu taýda ýurdun daşyny diýiştirmek edip, giýje güni azap edip, öz bokurduğumuzdan kesip ýurda urat ýa-ni ýurdun içindäki bolýan ýagdaýlarym şol. O bir gün goňşyňa gelen erti seňe möýüňe geler. Täp olary biz kekirdegine tutup saklamasak başgaça boljak. Ol birlän, ikilän ýagdaýymda bir inni boljogy bolup ýetjek derejesine ýa çukuruna ýetipdir. Olar hiç kimden çekinene. Gördüňiz arada süjet ol. Ýemede bir nerede bir Uşgudan mı Tahtabazarda oğlunu bir polisi tutup onu birinin gelinin oyuna girip barýaka saklarlar. Aşo geldiň ära many Türkiýede işlepdir. Şoň üçin aýdylýan zat yalan däl o çağanyňyzy özüňde meňden akdylan gaty görmäň näçe ýyl boldy ýurtdan gaýdandy. Ýöne käbir hojalyklarda çağı önüp otyrar. Sizin Kur'an hocalygyňyz dargydyp otyraňyrda bir jenaýetkär hökümet. Onsoň sizin ol gurdugyňyzdan däl. Käbir hojalykda men özüm bilen enesem atasam Türkde çağırarym o taýda garrylan elini. Olaryň günne geýjek, günne iýjek, haritlarym gymmatlap gidip oty mektebe barsaňam bular günne bir hokka çykarýarlar. Bugün ýaşyl eşik giýmeli, erti gyzyl ketenili gelmeli. Bugün ýa-ni takýan bolmaly, nämäň bolmaly, nirden alsyn olar opul. Demek, şonu yörüte itekler, sen şu zatlar etmeye mecbur ediyordun. Olarım görüyor, yine internet açsa so TikTok'ta akılır. Çilim çekişip, nasıl atıp aylanıp, böyle o 5. 6. klasın beyler, mektebin içinde. Şonu görüyor. Haçın gördük bu zatları. Onu, şu ağlarlan kaptanını azmadık çağırırım solurdan görürler ya da sebep, şular etmen deyip duran ne enatı var, ne pedagog var. Ne de hükümet var. Ne polisi var, ne prokuroru var, ne sudyası var. Hemmecigem şoň içinde. Bular hakykatdan biznese urup şataýdan bir özlerini haram keyp günnelik hemen halky degradasiýa getirýärler. Oňa mazmuny ine kingdem aýtdyr keminet bolýarny uýmady bilbilem aýtdyr. Jahillik. Şu milleti körsew edip dünýeden ötürmeli. Näme bolany özlerim bilen akşul kul. Özler bilen 30 ýyl geçiren eksperimente düşünen aklar. Biz bir zat diýsek, ha bulan hyýalym bolaýmasyn. Barın seredin kimki yalan. Aýdyp berdik öňünden. Şo niýasyň agyrlyk gününden näre aýdyp gelýär şu zat. Ozal howa şol welayet ýol başçylary, ýa-ni etrap ýol başçylary şolar eder, şolar ýaly hemme haramlary. Sonra görse ulaşakdan kiçeşek yeni de bokuymana urana. Yok korku vaslıklar mı ne diye aşağılarım şöyle etsin. Ha bunları da buyruk ne emetseniz edin çok halk kellesin başın kaldırmadı. Bolluğu tordu indulgense berli yokurdan oranım şöyle diye. Ha bir milise basılı deyip estiniz mi şulatlar için? Ya bir prokuror ya bir sudya tutuldu deyip estiniz mi? Estmersin. Yok 30 yıllı şulatlar yok. Estersiniz, yani bu adam tutullu basılı hükümete karşı gidipdir, näme edipdir, pilar prezidentim de dilyet. Sizin prezidentiniz bile. Ne bolýan zatlar? Şoň üçin watandaşlar bizden öýkökine etmän şu agyr gurrun gozgaly dip. Şoňa indi biz çäre tapmaly, çäre görmeli. Bolu indi ýetikdir. Hana o taýda hana şu men ýa-ni men şu 4 hepde ber özüm tutup bilemek. Gidip geldim şu terge. İçine de girecektim. Salmadılar beni. Ýaşyň 55'den geçen bir salımda Ukraina. Barıp şu yerine şu Kiýewiň görjekdim, Harkowyň. Ay şu atýan bolsalar atsyn o 40 ýyl uruş bolsa da diňe ajal ýeteneler. Ýöne bir bar şu bir halkymyzyň çağalaryny düşüngünni görjek. Şoňa da ertmediler. Siz en atalar bolup näme üçin şu zatdan aladasy nedenler? Utanam zat mı? U ýoluň zat mı? Näme dogurduňyz onu olur? Beýdip şu günde şu uruşyň içinde taşlajak bolsa. Bizim de atalarymyz gördi olar öňkü uruşy. Ýygyny dulgalyna ýalar ömrüni müjerred edip geçirdiler. Frontda wepat bolan ýarnyň ýa ýarnyň ýygyny.
Yetim alan çağıları özleri östürdüler. Beyleki yetimlere muhabbet ağzılarını yok. Hem ene olurlar hem ata olurlar. Ne için öz çağılarını eyelik edenler. Barın sol hükümeti tutun yakasınlar. Ne için? Bir Samalyoda adam mı sol? Ukrayna'da okap ya, işlep görün. Hiç bir dağıdık halk evenak ya, üns verenak. Ne için biz beyli bir mahluk milleti olup var ya. Ben düşünü bilemem. Ya bir kaflada okusunu yatırsın biz. Ne yapmalı adamlar? O yonayının bolluk oldu. Bir Türkmeni dürtmesen duymaz ya olay. 30 yıldan uğrap dürtüp en namınızda avat yere koymadım. Açan oyuncuksun. Ya oyuncuğun değil ben. Şu soruğun bardan ortamında. Men duran şu taydı vermeyeyim. Halmurada cemlesem borsa 1,5 saata doğru gelýär. Bu tema hawa Başlayacak dağıtlarınız var mı vatandaşlar? Değil mi? Gıyırlar, büyükler. Ay yok ayttık. Men aýtjakladım ba. Nemen aýtjak boldum. Aýtýaňyz Halmuradaga ýöne inni halkymyz oýan bolly ýaňydan oýanjak oýannym ka diýenler sebäbi o şaýatlyk etýän köp nemeler bar. Günnägin aşa gelýän habarlar ýanky düýnüň şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň öýde obasy bar da Babarap diýip. Şoň içinde bolan ýanky nemeler barada bir prokuraturaň işgärleri uğratdylar da. Garayev çağrı diye, Garayev çağırmırat diye, neme 17-nji ýylda türmäge batylýar. Şol owaň ýaşaýjy, ýanky Babarap owaň ýaşaýjy. Näme üstüne türmäge batylýar, ýanky oglanyň kakasy Erbet Yaranok agyr. Onsoň bu oglanyň bir giden çağalary bar, neme aýaly bar. Onsoň takside günni görýän ekenler. Kakasam Yaranok, ejesem Yaranok, kakasy öňürti ýok bolýar, soň ejesem hasam agyrlaşýar kakasy ýok bolandan soňra. Onsoň aýtýarlar, köp dermanlaryna puly ýetenokda bu oglanyň kart kowal etýär, ýene etýär, bir giden berge etýär. Soň halis bolanok ejesem ölüm ýasygyna ýatyrinni şo ejesiniň alynýan bir ampula dermany günne alınmaly. Bir ampula derman näme? 2,5 milyon näme köne pulla. Täze pullan 400 näçe manat, 500 manat bolýar. Onsoň şol oglan mejbur ýagdaýda ýanky $1 üçin, o dollar üçin şoň ýegenler bilen bile işläp ýören. Şol Babara bobasyna ýaşap ýören $1 şu bar eken. Şoň öýüne girýärdi. Ýanky giýje owurlyk etýär. Bu öýünden ýanky pullaryny da adyny alýarlar. Indi şol oglanyň öýünnäkileri bu oglana basylýar. Owurlan pullaryna malýarlar, basýarlar, ödem 8 ýyl da beripdirler oňa. Ýygyna 4 ýaşdan maýdamçyk çağalary aýaly galýar, ejesem ýok bolýar, götermän oglanyň ýanky düşen ýagdaýyny görüp aýtjak bolýanym. Şo zatlar maglumat gelýän bolsa, içinden şo organ işgärleri olam tanşlamy dogry. Ýöne şol adamlar şey diýär, indi haçan gelýäňiz, indi biz näme etmeli? Indi şunýal zatlaram bolupdyr. Adamlar halis dost oglanym diýip aýdyp berýär. Şonu aýdyp berýän. Men diýär dost oglanym şunýal iş etdi diýene şunýal şo mejbur etdi diye, şo ýagdaýa düşmeli adam däl, bir gow ýaşap ýördi, ne gow diýen nähir gün naýlap ýördi diýede. Şuňa keselçilik çykyp şuňal boldy. Hemme zat gymmat şo adamlar diýe gitdiçe beterläp barýar, haçan gelýäňiz diýip howlukýanlaram kän şeýdip sorap näme etýärler da inni. Men aýtjak bolýanym bärde bir begenler ýa zat bar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz obasy, dowlan obasynak adamlar gorkman şunýaly habarlar berip bilýärler. Bize indi şunýal habarlar berip bilýän bolsa, danylaryny aýdyp bilýän bolsa,
Men pikirimçe buna näkil Türkmen halky eýýäm oýanypdyr. Ýöne nämetçäni bilmän bir hil daş töwregine garanjaklap dur ýöne şu enatalara, daşar ýurtdaky enatalara, içindäkilere, işgärlere hemmesine ýüzlenýän biziň bir türkmen ahlagy arasda türkmen bolup galmagymyz üçin görüşmek ýekeje ýolumyz bar, görüşmeliler. Şol görüşde berk durup täze Türkmenistanymyzy gurmaly. Täze Türkmenistanymyzy gurulman ýagdaýyna şu kanun dikeldirmän işleýän düzgün tertip bolman ýa-da jenayetkarlar cezalandyrylman biz bu işleri başlap bilemzok. Şoňa halky çagyrýan her bir adam biz üçin gymmatly. Her bir adamyň namasy, nemesi, ýa-ni depelenen ýagdaýyna bu zatlara jogap bermeli, jogapkärçiligi öz boýnuna almaly. Hemme adam şu zatlara üns vermegini, şu bolýan zatlara bir park galmazlygyny isleýän. Hemem ýa-ni aýtdy-da öyle çaremne düştäýde şu iki tane çal saçlı adam dinlemeň diýip aýtýan ekenler diýe. Şonu kim aýtýan oldu? Şolara köpden realkasyny aýtýan, ýa başda aýtdyk. Psihologiýada şunýaly bir zat bar. Bir zady etmedilen zada höwes köp bolýanlar. Reklamasyny etýän ekenler. Men şeýle düşündüm şoňa. Etmäň diýip bir zat etdirip bolmaýar-da adamlaryň o etmäň diýilen zada höwes köp bolýar. Ýöne biziň etýän hereketlerimiz dogry bolan üçin, adalatly bir arassa döwlet gurmagymyz üçin siziň hemmäňiziň berk durup jebisleşip daşymyza bir galyň donýalyk bolup büränmeňizi isleýär. Sizden talap bolup biz herekete başlamak isleýär. Siz bilen bile. Sag bolun şunu aýtaýyn diýdim. Onu näme şu ýerde jemläýin watandaşlar? Awa, bil sag bol. Gaty dogry aýtdyň. Şu taýda jemläbem bilersiň. Morunna watandaşlar, ne oturun oýlanyň, özüňize göre netije çykaryn. Nädip hereket etmeli, nädip bir ýagdaý düzeltmeli. Her kişi özüne jogap tapar. Bizim ýene de bu mesele dolanyp geler. Belki ýa-ni mecliste aralyk maslahat başar. Yani bir kanunlaryň proyektiniň üstünde işlämezi hökmen bu işlerim sosial siýasat hökmüne goşmaly bol. Aýdan pikirleriniz üçin sag bolun kardeşler. Saglykda görüşelim watandaşlar, sizem sag oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Awa menem halkymyzyň wyjdany oýanar diýip tama edýän. Böyle sag bolun hemmäňize.